Bismillarahmanirrahim Rawylar andag rowaýat kyldylar ki, on bäşinji asyrlarda Hyrat şäheriniň patyşasyna Baýkara diýerdiler. Baýkara bir gün ýatyrka bir düýş gördi, düýşünde ýagşyzadalar muňa girip, Eý, Baýkara, ýakynlykda bir guruk ýyldyz dogjak. Şu guruk ýyldyzy görüp aýalyňa ýakynlyk etseň, senden dünýä ýüzüniň akyldary dörejek. Dört adama çenlem güýji bardyr ýetişseň. Emma, eger-de şol guruk ýyldyzyň astynda dörän çaga bolmasa, seniň ýurduň dagajakdyr, seniň nesliňni patyşalyk ýöredip biljek däldir diýen yşarat boldy. Emma patyşa ertesi irden turandan şäheriň bir çetinden belent minara galdyryp, ol minaraga bir garawuly goý belledi. Sen gije garawulçylygyňy çek, Gündiz öýüňe bar-da ýat, patyşaň gaznasyndan welin aýlygyňy al diýdi. Emma ol garawul nijemir wagtlar asmana seredip oturdy, emma Gurukýyldyzy görüp bilmedi. Bir gün otyrka gije ýaryndan geçensoň asmana şapyrdap Gurukýyldyz galdy. Muny gören garawul, Hä, nijemir ýyllardan bäri çagajyklaryma iýdiren duzumy halallaýyn diýip, pese düşüp patyşaň huzuryna tarap eňdi. Emma ýabyň boýundan şu aýak aldygyna patyşaň huzuryna ylgap barýarka ynha bir çopan mallaryny getirip sürüp şo ýerde ýatyrypdyr güzerde. Bu mallary öldürip goýberdi, mallar tazygyp hepsi bir tarapa pytrady. Emma çopan gelip ýakasyndan tutdy, Eý, garawul, bar mallary yzyna dola diýdi. Onda garawul aýtdy, Eý, çopan, gulak sal, bu pa-ol görýäňmi guryk ýyldyzy, men şony baryp patyşa habar bermeli. Onda diýdi, Patyşaňyň habar berjek bolsaň, ertir habar beräýersiň. Ýöne meň mallarymy yzyna dola sen. Ozalam ýadap geldim, ozal zordan geldim şu ýerik. Onda bolsa, munuň hikmetleri bar, çopan, gulak sal, men şu gün habar bermesem bolanok diýende, onuň näme hikmeti bar diýdi. Ony aýtmak bolanok diýende, Emma çopan aýtdy, Meň hikmetlerimi aýtmasaň, ýa sen mallary yzyna dola, ýa hikmetlerimi aýt. Goýberjek däl diýende, Bolýa, sen goýbermejek bolsaň, onda aýdaýyn. Şu guruk ýyldyzy görüp aýalyňa ýakynlyk etseň, senden dünýäniň akyldary dogulmaly. Özi hem patyşa bolmaly diýende, çopan on ýaly boldy, Oho diýip, muny, muny goýberip, taýagynam taşlap, öýüne tarap eňdi çopan. Emma derwezäniň deňine gelip, patyşanyň huzuryna gijäň ýarynda derwezäni dükürdedip kakdy welin, wezir bilen bir howluda ýaşardy. Wezir çykdy, Ýer-how, gijäň içinde bizuwk edip kimmi dükür-dükür? Men diýdi, pylan garawul, hawa, näme gerek? Patyşanyň ýanyna goýberiň meni, men o Gurukýyldyzy görkezjek patyşa diýdi. Patyşa Gurukýyldyzy ertir görkezseňem bor diýdi. Aý, wezir aga, onuň hikmetleri bardyr. Näme hikmeti bar? Ony aýtma, aýtma diýdi ahyryn maňa diýdi. Ýa hikmetini aýdarsyň, ýa derwezeden geçmersiň diýende. O näl bolsa aýdaýyn, şol Gurukýyldyzy görüp aýalyňa ýakynlyk etseň, senden dünýäniň akyldary dogulmaly. Özi hem patyşa bolmaly diýende, Oho, ol ýaly bolsa me o tarapyndan açaý diýip açary derwezäniň üstünden zyňyp goýberdi-de, özi öýüne tarap eňdi. Emma o tarapyndan baryp derwezäni açyp patyşanyň huzuryna gelip patyşany oýaryp görkezdi. Han-ha patyşam Gurukýyldyz diýende, Menden öň kime aýtdyň diýdi. Patyşam bir çemçe ganymy içseň aýdaýyn. Geçdim aýt diýende, bir-a bir çopana aýtdym, soňam wezire aýtdym diýdi. Oho, dört adama çenli güýji bardy, senem ýetişýäň diýip, birem öýüne eňdi, birem öýüne eňdi. Indi gulaklar, ýaňky giden çopandan Gülpam doguldy, gyz boldy. Ýaňky wezirden Alyşir Myraly doguldy. Nowaýy şol. Ýaňky Baýkaradan Soltan Husoýun doguldy. Ýaňky Garawuldan hem Edlet doguldy. Oglanlar dokguz ýaşyna baranda Baýkara patyşa agyr kesele sezewar bolup ölüm ýassygyna baş goýdy. Şu ýerde ogluny ýanyna çagyryp, Eý oglum, saňa ýekeje wesýetim bardyr. Aýtgyn däde wesýetiňi diýende, Şu görýäňmi kitaphanany, hawa, şu kitaphananyň kitaplaryny o kitaphana daşa oglum diýdi. Edil şonuň ýaly kitaphana gurup. Emma ýöne ýekeje sahypasynyň ýekeje harpyny okaman geçirseň oglum men görümde dik oturaryn diýdi. Bolýa diýip, Şu ýerde Baýkara del panydan del bakyga sapar kylyp dünýeden geçdi. Ýaş hem bolsa dokguz ýaşly Soltan Husaýyny Soltan Söýün adyny dakyp, muny patyşalyga galdyrdylar, täjini geýdirdiler. Emma patyşalygy wezirler ýöredip ýör. Bu bolsa şol kitaphananyň kitaplaryny okap ýatyr. 21 ýaşyna baranda kitaplaryň soňunyň içinde birinde bir hat bar. Haty açyp okap görse, Eý oglum, Sen dört bolup ýörtmelisiň patyşalygy, biri gyzdyr, ony özüňe aýal edinip algyn diýip ýazylgy. Oho, kakamyň aýdanam mundan gelip çykdy-ow diýip, şu ýerde gedaý eşigini geýip, gorýan memleketime aýlanjak men diýip, ýeke özi obama-oba, şäherme-şäher göwnejaý adamy gözläp ugrady bir-birden. Emma obanyň çetinde bir ýabyň boýunda biri hem nan iýip otyr, hem bitin çöpläp otyr. Aý, sen näme iş edýäň diýdi, ol üç işi birden bitirýän men diýdi. O nähili üç işi birden bitirýäň? Aý, könäni çykarýas, täzäni salýas, hem duşman awlaýas diýdi. O näme üçin beýdýäň men? Bu biderek zatlar üçin wagtymy sarp edemok, hemmesini belläp bir wagtda edip galan wagty Allatagalaga tagat çekýän men diýdi. Oho, bihal adam däl ekeniň, adyň näme, adym Edlet diýdi. Sen kimiň ogly? Pylan garawulyň ogly. A, onda üstünden bardym. Ertir köşge bar, men şu ýurduň patyşasy adyma Soltansöýün diýerler diýdi. Ertesi köşge bardy, ol 40 weziriň üstünden aýlandyryp getirip baş wezir edip iş aldy muny ýanyna. Emma wezirler nägile boldy. Patyşa öz ýanyna bir gezip ýören diwanany aldy-ow diýip. Emma iki bolup üçünjini gözläp ugradylar. Obama-oba, şäherme-şäher göwnejaý adam tapman, ahyr hany bir çölem bir göreli diýip çöle çykyp ugradylar welin, ynha bir çopan goýun bakyp ýör, özleri bilen deňemik oglan. Şu ýerde bärden çopana gygyrdy, Aý, çopan, dokuzyň üçe ýetýärmi diýip gygyranda, säginmän serbe-serräk diýip jogap berip goýberdi. Edlede aýtdy, Eý, Edlet, men bu çopany näme diýdim, bu çopan maňa näme diýdi, sen düşündiňmi, Edlet? Ýok, düşünmedim, patyşam diýende. Dokuz aýky ýaz, tomus, güýzdäki bakan malyňy üç aý gyşdan alyp çykyp bilýärmiň diýip soradym welin, ýaňky serbe-serräk, başyna-baş, çünki gyşda ölenem bolýar, ýöne soň ýazda guzusy bilen düzleýän diýip jogap berdi maňa şu diýdi. Han maňa bir ýene sowal goşup göreli diýip, atyny assa-assa sürüp baryp, ädiginiň gonjuna gysdyrylgy duran gamçyny çykaryp aldy-da, çopanyňam kellesindäki şyrdagyny aýryp, kellesinden birküç gezek tarkyldadyp urdy gamçyny sapy bilen welin, diýip, dilini çykaryp dur. Eý, Edlek, men bu çopana näme diýdim, bu çopan maňa näme jogap berdi, düşündiňmi? diýdi. Düşünmedim, patyşa, bu näme boluş boldy, siz-ä muň kellesine gamçyny sapy bilen urduňyz, diýen muň dilini çykardy diýdi. Düşünmedik bolsaň, başa bela näden geler diýip, urdum kellesine gamçyny sapy bilen bolan iki barmak dilden geler diýip dilini çykardy şu. Bihal adam däl ekeniň, adyň näme, adym Myraly diýdi. Men şu biz şu ýurduň patyşasynyň nökerleri ertir sen köşge bar diýdi. Ertesi köşge bardy ol görse kürsiniň üstünde düýnki baran ýigit oturypdyr. Emma mundan akyl sorap bar indi çopançylygyňy ediber diýip çöle tarap ugradyp goýberýär. Her gezek bir akyl gerek bolsa şony çagyrýar 40 wezir nägile boldy patyşahy alem biz seniň gaznaňdan aýlyk alyp ýatyrys ýörite wezirler bolup biz seniň akyl beriji Sen akyly bizden soraman gezip ýören çopandan soraýaňa akyly. Wah sizden akyly zor şo çopanyň şonuň üçin şondan soraýan diýdi. Onda bizä gezip ýören çopança bolmasak bu köşkde dururlygymyzam ýokdur patyşam diýdi. Onda akylyňyzy deňeşdirip göräýiň şo çopan bilen. Näme deňeşdirmän. Deňeşdiräýeris diýdi. Bar onda bilip geliň çyn bilen ýalanyň arasy näçe günlük ýol bar biliň şony diýdi. Bar size üç günem puryja diýdi. Üç günde bilseňizem men razy. Emma bular derrew bilerson patyşam diýip öýlerine baryp çyn şähere ine bu ýerde Hytaýyň öňki ady çyn bolanda. Ýalan nirde-ka diýip kitaplary agtaryşdyryp tapyp bilmän hersi bir çaklama urup geldi. Biri dört günlük ýol diýdi, biri 40 günlük ýol diýdi, biri on günlük, biri bir günlük ýol. Oturyň bir topar muddalar diýdi. Mudda diýdigi hiç zada düşünmeýän galmagalçylara mudda diýilýän eken. Häzir şu göwnüňiz ýetmeýän çopany çagyrjak, şu soragam berjek. Eger säginäýse-de, gözümiziň alnynda şol çopany dardan asjak men diýdi. Bar şol çopan Myralyny çagyryň diýdi. Myralyny çagyryp getirdiler. Ol muddalaryň söhbetinde köňüller endipdir, Myralym gel diýdi. Ýagşylaryň söhbetinde işigem bir düýpdür diýip köwüşleri ikiýana sürdi-de, pasyr-pusur gapyň agzynda oturdy. Tur Myralym ol ýer seniň ýeriň däldir, saňa bir sowalym bardyr diýende, iki goluny döşüniň üstüne goýup, Lepbeý patyşam diýip ýerinden tagzym edip galdy. Çyn bilen ýalanyň arasy näçe günlük ýol şony aýtda meň sag tarapyma geç indi diýende, bu bir barmagyny ýatyrdy-da dört barmagyny göterip patyşaň sag tarapyna geçip oturdy. Dört gün diýen bilen 40 gün diýen girdiler küdüňe. 40 gün diýen azajyk daýawrak ekenini. Ona ýörýär her biri onuň, ona ýörýär diýip urýar beýlekin. Oturyň bir topar galmagalçy muddalar diýdi. Onuň diýdi, çyn bilen ýalanyň arasy dört barmak. Gözüň bilen görseň çyn, gulagyň bilen eşideniň ýalan bolmagy mümkin. Çünki üç bolup indi dördünjimizem-ä gyz maşgalasy. Bir biriniň öýünde oturan boý gyzyň baryp kellesinden gupbasyny çykaryp alyp gamçyň sapy bilen urubersek birem gelişmez. Näderis diýende Alyşyk Myraly aýtdy, meniň arkama bir çäkmen geýdiriň-de meni diýdi, özüňizem bir daňyp jellat eşigini geýibem patyşany atyň üstüne çykardy. Edilediň goluna-da bir gamçy berip aýak aldygyna meni gyz-geliniň deňinden geçende ur diýdi. Näme üçin urýaňyz diýip sorasalar, bu aýdylany edýär, şonuň üçin urýas diýip jogap beriň. Şol soraga jogap tapan gyz akyldardyr diýdi. Çünki obama oba, şäherme şäher beýdip üç bolup aýlanyp ugradylar. Nirde gelin-gyz bolsa aýak aldygyna gerinip urýar gamçyny welin gelin-gyzlar soraýar. A, bi biçäräň näme günäsi barka, patyşamyz muňa ýaman agyr jeza beripdir-le diýip sorasalar, Bu aýdylany edýär. Bir zat buýurýas bolun derrew ýerine ýetirip dur. Şonuň üçin urýas diýip jogap berýärler. Estogpuralla, aýdylan eden adamdany urduryp bermeli däl eken diýip galýar aýallar, gelinler, gyzlar. Emma bir obanyň çetinde tüýnügi gyşygraga-da kepbäniň gapdalynda bir gelin tamdyra nan ýelmäp dur, gapdalynda bir gyz muňa dürtgüjini dürtüp berip kömekleşip dur. Şularyňam deňinden geçiberdi welin, gelin durubilmän, A, bu biçärä patyşamyz ýaman agyr jeza beripdir-le, bunuň näme günäsi barka? diýip sorady welin, Bu aýdylany edýär, bir zat buýursak ýerine ýetirip dur, şonuň üçin urýas diýip jogap berdi. Emma gelin-ä sesini çykarmady, gyz durup bilmän, Dogry edýäňiz şony diýdi. Onuň-a jezasy hak bolan ekeni. Haçana çenli oňa aýdyp etdirjek. Öz etjek işini özünden bilip edeýinçä uruň şony diýdi. Ha, saklan-da saklan, saklan-da saklan. Mundan başga gülpam bolmaz. A, gyzbaý öýüňiziň-ä tüýnügi gyşygrak eken diýdi. Gülpamyň bir gözi azajyk gyşygrak, sag gözi. Tüýnügi gyşygam özüniň aýdýandygyny bildi. Tüýnügi gyşygam bolsa, tüssesi dogry çykýandyr, günäkäriňizi taýaklaň-da geçiberiň diýdi. Mundan başga gülpam bolmaz. Öýüňize myhman bolup bolarmyka? Bolar diýdi. Gelip geçip oturdylar welin, bir okara gatyk getirip goýdy. Nä gatygy näme nansyz getirdiňiz diýip soranda, Niçiksi myhman ekeniňiz siz, baran ýeriňize baranyňyzda sesiňizi çykarman oturyň, näme berilse-de şony iýiň diýip çykyp gitdi, nanyň bardygyny ýokdugyny bildiňizmi siz diýip. Emma tamdyrdan nany goparaga-da getirip, munuň haramyny aýryň-da halalyny iýiberiň diýip goýup gitdi. Beh, bu nanyňam bir haramy bolarmy diýip, haýran galmak bilen, emma Alyşir Nowaýy gapdalyndan pyçagyny çykaryp arkasyndan kesegini kakdy. Çünki, bul munuň haramydyr, buýam munuň halalydyr. Mundan başga gülpam bolmaz. Adyň näme? Adym Gülpamdyr. Biz şu ýurduň patyşasynyň nökerleri ertir saňa patyşa üçin sawçy gelerler diýdi. Ertesi sawçy bardylar ol öz galyňymy özüm kesjek. 20 guzy 30 eşek 40 böri 50 aýry 60 akga 70 nohta getirsin 80 torba getirsin. Şuna patyşa aýtman özümiz oňursagam boljak eken şunuň galyňyny diýip häläp Alyşir Nowaýy öňünden çykaýdy. Nirä alyp barýaň bu zatlary? Ine patyşanyň galyňyny alyp barýas. Aý, akmaklar, baryň bir muddalar diýdi. Baryň, ýaňky adamyň ýaşy diýiň-de gelni getiriň diýdi. Şeýlelikde bular toý-tomaşa tutup, 41 gije-gündiz toý tutup, at çapdyryp, baýrak berip, Soltansöýün bilen Gülpam şeýle şatlykly durmuşda nijem bir wagtlar ýaşap, pajarladyp Gyrat şäherini ösdürdiler. Emma ol bir zaman geldi, Gülpam agyr kesele sezewar bolup, ölüm ýassygyna baş goýdy. Dürli ýeriň damarlaryndan her hili güýçli lukmanlary getirdiler welin, lukmanlar patyşaň ýanyna gelip, Eý, patyşahy alam, şu ýassykdan galman siziň hatynyňyz wepat bolsa gerekdir diýende, Alşir Myralyny ýanyna çagyryp, Eý, Myralym, awa şikara çykaly, belki Gülpamyň keseldigi meň ýadymdan çyksyn diýdi. Elguşlaryň tazylaryny aldylar. Emma Edledi ýanyna çagyryp, Eý, Edlet, sen köşkde gal. Eger-de, yzyňda Gülpam öläýse, kim Gülpam öldi diýip baran adamyň kellesini keserin diýdi. Şum habary ýetiren adamyň. Eger-de, habar bermän, birküç gün saklasaňyz, maňa gorkup aýdybilmän, onda köşkdäkiň bilen gyraryn. Birküç gün saklap, porsadaýsaňyz-a onda yzy bilenem zulum ederin diýdi. Patyşaň aýdanyna ýok diýip bolýarmy? Bolýar patyşam diýdi. Ýok diýse şo wagt kellesi gitjek bu Edletiň. Emma ol zamanda el guşlary bilen ýetip aldylar, tazlar bilen kowup aldylar, ok ýaýlary bilen atyp aldylar, atlar bilen böküp aldylar. Awlanan keýigiň sapagynda, bir göçüp giden çopanyň merkanynda, bir serwi agajynyň kölekesinde derhal ýerleri arassalaşdyryp bir sary possun ýazdy-da horjundan ýassyk edip, Ýaplanyň, patyşam! diýdi. Patyşa ýaplandy, üstüne-de öz possunyny çykaryp ýapdy-da, hon ýaly ýerde ot ýakyp, ot köz bolansoň patyşaň aldyna getirip goýanda, ojaryň közüniň çoguna Soltan uka gitdi. Emma ýaňky naýzaň ujuna awlanan keýigiň jylky ýerlerinden şişe kebaba düzüşdirip otyrdy welin, bu ýapy däl-de, ondan aňyrky ýapyň üstünde aýagy çokaýly, bili kendir guşakly, kellesi şyrdakly, egni çäkmenli, eli taýakly bir şeýt taýagyny bilýär. Hä, şu çopandan hem-ä indiki oturjak ýerimiziň ýol salgysyny alaryn, hemem näme üçin meni çagyrýandygyny bilerin diýip, ýaňky çopanyň aldyna barsa görse edlet. Çopan eşigini geýip basan eken bulaň yzlaryndan. Emma, eý, Myraly, Gülpam wepat etdi diýdi, siz gaýtdyňyzam welin. Onda sen bargaha gitgin, bu aýdanyny patyşaň wadasy bar, kim şu şum habary elten adamyň kellesini keserin diýdi. Eger-de sen häzir şum habary bel eltseň, ýa seniň aýdanyňy habar ýetireňi biläýse, onda seniň kelläňi keser ol diýdi. Çünki sen yza gaýtgyn, men munuň özüne aýtdyraryn diýip, yza gelip, ýaňky oduň başynda tymysganyp otyrdyka, Soltan düýş görüp, tisginip oýandy. Hak, düýşümde Gülpam öldi-ow Myralym diýdi. Şu ýerde patyşanyň ýanyna tarap ýerinden turup, Alşir Nowaýy gaýdyp gelýärkä, Nädip men bu patyşa aýalynyň ölendigini aýtsamkam diýip pikir edip gelýärkä, bagtyna bir serwi agajynyň güli solyp ýere gaçdy. Hä, akylly adam şuny mysal getirsem öz-özünden biler-ow diýip, sygrynyň ortasyna gysdyrdy-da, Eý, soltanym, şu gül şu serwi agajyndan Gopup, gurap ýere gaçdy. Şuny ýene öňküsi ýaly edip ýerine goýup oturdyp, gülledip bolarmy diýip sorap bir söz diýdi. Soltanam muňa jogabyny berip bir söz diýişdi. Serbagalynyň güli soldy. Serbagalynyň saýasynda soldy güli näçe bolar? Serweden tawut ýasa, gülden köpen ýetse bolar. Gül birki bir näzik zatdyr. Gül birki bir näzik zatdyr, ýetmese neýese bolar. Kim hadan köpen ýasa, gül suwuny sepse bolar. Aýp etmegin şahym menden Aýp etmegin şahym menden Derdim artdy demde denden Döwranym gitdi jahandan Soltanym neýlese bolar Eý, dostum sen kamy diýsene diň. çalaýyn dost goýsana, Ondan gül öldi diýsene, mundan yza gaýtsa bolar. Menzil-menzil ýollar aşdyk, Menzil-menzil ýollar aşdyk, Gelip bu menzile düşdük. Gül ölenni sizden eşitdik, Soltanym neýlese bolar-ow. Her iş gelse iş bu sere, Her iş gelse iş bu sere, Geldik ikimiz bu ýere, Soltan söýen hem Baýkara, Mundan yza gaýtmak gerek. Myraly neýleý jany, Myraly neýleý jany, Nädeliş bu dünýäni, Goldan aldyrdyň gülpamy, Tur dost gaýtsaň gaýtsa bolar ol. Dost ýarym meniň, haýranym meniň. Soltanym neýlese bolar, mundan aýtsa bolar. Biz-ä Gülpamyň ölendigini sizden eşitdik, soltanym, diýdi. Ol şiş kebabyny bişdimi, ol-a ýanar ýaly patyşam. Al-da ondan al diýdi. O bileşiklerdäki meýlerdenem goý diýdi. Şu ýerde muny ajy meý agzymyz tagamyny alýar, burnumyz ysyny alýar, gözümiz görüp ganýar. Gel gulagymyzam kem galmasyn diýip çakyşdyryp içdi. Emma bu zatlar bilen soltanyň köňli açylanok. Bir nokada gözüni dikip, gözünden dyngysyz ýaş akyp duran Gülpamy ýatlap gözünden dyngysyz ýaş akyp duran soltana garap, Aý, patyşahym, senden öňem nijembir soltanlar gelip geçdiler diýip, şu ýerde göwnüni awlajak bolup Alyşir Nowaýy ýene bir söz diýdi. O, ey soltanım diňle sözüm. Aý, eý patyşa diňle sözüm gelenler geçdi gitdi. Ýurt soran ulug şalar patyşalar Aw, är öler bu galar heňňam, Är öler bu galar heňňam, Ýalançydyr köne jagan, Jylawynda 100 000 pälwan Rüstem zalym Haý, dünýä gelip her haçan, A dünýä gelip görme ýaşret, Gije-gündiz Hak diýip hasret, Hak targany Hazreti Meşrebi diwana döndürip. Aý, neýledi bilimli alymny, Neýledi bilimli alymny, Öldürdi bu Eflatuny. Neýledi hezreti Lukmany tebipler öldürdi. Aý jigerim daňlaý daňlaý ýüregim baglaý baglaý nijeler aglaý aglaý nijeler güldi. pidaýy jany, Nowaýy pidaýy jany nädeli köne dünýäni, Goldan aldyrdyk gülpamy perizat öldi. Wah ýa-eý, ahaý. Hajadalar öldürildi. Perizat öldi. Bu sözleri diňlän soltan ylgap baryp atyna münüp bargähe tarap basdy ata gamçyny. Alyşir Nowaýy hem muň yzyndan basdy ata gamçyny. Awlanan keýigem şo ýerde galdy, şiş-kebabam şo ýerde galdy. Emma bular bargähe gelende Gülpam wesýet edip wepat eden ekeni. Haçanda aňyrdan soltan gelende hemmäňiz gara geýnip duruň. Çünki meň öňümden çykmady diýip kyýamatda menden gaty görmesin. Çünki elmydama Gülpam öňünden çykyp atyny tutardy soltanyň. Bu gezegem özi çykaýjak ýalak bolup durdy welin başga kenizekler, gara geýnen kenizekler öňünden çykyp atyny tutdular soltanyň. Emma soltana iki gapdala halk märeke toplanypdyr, aňyrsy-bärsi görnenok. Ortasyndan iki gapdala serpilip maňa bargähe tarap ýol berdiler. Soltan iki adamlaryň ortasyndan geçip baryp, ýaňky eýwanlaryna gelip girende, göýä dirilikdäki ýalak bolup Gülpam ýatypdyr, gözleri açyk. Eý Gülpam, ikimizden döwran durmuş geçdi. Ýum gözüňi eý Gülpamym, ikimizden dünýe daş galdy diýip, gözlerini ýumdurdy, özüni üstüne zyňdy bolup görse, bir jan jesetden çykyp lamekana gidipdir. Şu ýerde ýeri ýumruklap, Wah, seni alan ajal meň gözüme bir görünsedi, leşger tartyp, şol ajal bilen bir söweş etsemdim diýip, ýeri ýumruklap, pelegiň ýüzüne aýbyny aýdyp, Soltan Husaýyn bir söz diýdi. Çarhy bedbähriň elinden neýlerem men dady heý. A bu pelekniň hasretinden neýlerem men dadaw, Çünki kyldyň bizni gamgyn özgelerni şadaw. Näçe ýylky ýaşlalygymyz boldy birden ýat eý, Jennetiň burçundaky tuguny ýykdyň badaw. Diýmedimmi men saňa nobat biziň jellady heý. A pyrka deýýäminde daýym hiç kimse lap urmasyn, Şu pelekniň hasredini hiç kim menden sormasyn. Aý merdener tohum ekensoň bimahal hazan urmasyn, Tiz götereň jesediň çyksyn ki gözüm görmesin, Tabydyň tizden ýasap ýetdirginiň harrady hem. Ýaraw, nädeýin akba pelek otlara saldy janymy. Ýawreý janym, Neýläýin indi tagty-täji malyma-ow. Eger görsem leşger tartyp, Käşgä görsem leşger tartyp, Uruş ederdim ajalyny. Bimahal aldyň golumdan Nazaly gülpamyny-ow. Köpenin tizden biçip ýetdirginiň haýýady. Geldi indi daş däldir şu kyýamet arasy, Garagumga garladyr şan-sanyň seresi. Baý-pakyra deň durol bolmaz ajalynyň parasy, Öňi düz bul soňy bozgun ahyryň biwadasy. Ýar-haw, gelse ajal näsili ajal meýin içmek bilen, Bir duralga çäre bolmaz ýük taýlap göçmek bilen. Ogul-gyzyň dosty-ýardan, ata ogluň dosty-ýardan saýlanyp seçmek bilen bu ajalyňa çäre bolmaz gündeliginiň dady hem. Kadyr Allam hikmet etdi bendesine kän üçin, niçe ýyllar aldanyp men bir hyýaly han üçin. Aýlar keneplere ýandyla bu janym, Nazaly gülpam üçin, Yzyna mäzil salar hile sebäp dadaw. Hapyzy deý göwsüňe daş urmadyň soltan söýün, Akdyryp reşki rowanyň gelmediň soltan söýün. Aý gülki teslim berdi sen jan bermediň Soltan Söýün Ýar bilen ol gabra näçün girmediň Soltan Söýün aw ta kyýamet bary çak galardy senden ady hem Aw her agaçdan miwe bolsa sendenem bir adaw. Harraçylary getiriň diýdi. Harraçylar bolanda agaç ussalary. Derhal tabydyny ýasaň diýdi. Haýýatçylary getiriň diýdi. Biçüwçiler, köpen biçüwçileri getiriň. Derhal köpenini biçiň gözümiň alnyndan aýyryň tizräk bolmasa dälirärin häzir diýdi. Eltip, Hyrat şäheriniň günbatar çetindäki öwlüýäge depin kyldylar. Üstünden gümmez galdyryp, gapdalyndan üç adamlyk ýer goýdy. Çünki haýsy birimiz öläýsek, şu gülpamyň ýany şonuň ýeridir diýdi. Ondan soň patyşalyk bilenem gyzygy bolmady Soltan Söýüniň. Alyşir Nowaýy elmydama gije-gündiz ýanynda bile bolardy hemaýatkär. Emma bir gün turup görse gije ýarymdan soň ýok soltan ornunda. Baryp görse şol gabry gujaklap gümmeziň içinde ýatypdyr öwülýäde. Patyşahy alem, öwülýäde ýatmaň ýör aňryk baralyň diýse, hakyky ýarymy aldyran ekenim diýip şu ýerde pelekden pyrak diýip Soltan Söýün ýene bir söz diýdi. Aý ýitirdim golumdan Aý aldyrdym golumdan Ol söwer ýarym Alaweli söwer ýardan aýry Aý ýarym Ýaldyryp galdym dünýede köňül. Peran diýenim heý, sargaryp solandyr, Günde 100000 diýip, ýene 100000 ölümden. Ýarymdan alaşyny ýalňyz galyp men, Alyny akyldardan aýryldym. Aý adyma gelendir gelen ýellerim, Sabreýlesem pelek bermez kararym. Gara gözli galam, gara gözli galam eý, Gaşly ýarym, ala gözli söwer eý, Ýardan aýry. Dilleri inçedir eý, ýüzleri şemşat, Men neneň çekermen dar bilen didar. A gara gözli galam, gara gözli galam eý, Gaşly perinat, ala gözli perizatdan aýryldy. Gögele ýawren haly. Menä duwleýin aleý, menä şuwleýin aleý, Ýardan eý aýryldym, alaweli bolmar aýdan aýryldym. Bu pursatdan soň, niçe wagt geçenden soň patyşa dert panydan dert pakyga sapar kylyp dünýeden geçdi. Ondan soň Alyşir Nowaýy niçe bir ýyl patyşalyk ýörtdi. Alyşir Nowaýy hem agyr kesele sezewar bolanda dürli ýeriň lukmanlaryny getirende bir güýçli lukman gelip gan aljak bolanda, Indi menden gan almaň, indi maňa diňe meň wesýetimi diňläň diýip ertire çenli wesýet berip Alyşir Nowaýy hem dünýeden geçdi. Ýeriň her damarlaryndan adamlar gelip märekesi gaty uly bolup Alyşir Nowaýynyň Hatda hasataýaklaryny tabydyna degirip galanlar özlerine bagt saýdylar. Emma Alyşir Nowaýyny hem eltip depin kyldylar ol öwlüýada. Ondan soň Edlet, Edlet hem az-sellem patyşalyk ýöredip, Edlet hem dünýeden geçdi. Ynha, bu dördüsi patyşalyk ýöredip Gyrat şäherini pajarladyp ösdüren bir wagtky patyşalar halk bähbitleri üçin işler agtaryp dünýeden geçipdirler.